Assalamu alaykum aziz musulmon dog'allar, sağ amanming, övüçming, bahar yorsingizmi? Bizler ham mana bugun do'stlar bilan bir kelder ulusvarlığına çekere gelentik mana hem divarlarımızın bare başkaları ham örberде gezip yo. Bizler mana burada bir balık pişirilen yere geldik. Hamidaga deken adına. Köp bir anayı cay var ekende burada. Bir çemellik deryanın qırasında bihi bir xumar çıkan cay ekende. Nur Mehmet ağa ne rakam fikirleriniz bul caya? Yaxşı kene maşallah. Ten meyman dost jayken yaxşı kene sahat yaxşı kene merdim gelsi olacak inşallah. Her O taraftan. dostlarımızdan hemen fikriniz var gelsin. Gelsinler, dinlersin. ava gelsinler mantıqa sahası serseps yaxşı mantıqası var inşallah gelsin verdim. Ey maşallah hanavat. Nur Mehmet ağa iksam Nur Mehmet maksat Nur Mehmet diysem doğru düşünün bula ham Nur Muhammed bulam Nur Muhammed. Nur Mehmet ağa ne fikriniz çekerden memnun musunuz? Assalamu alaykum awwalan hemmäňse. Men bilerim keller uluswarlygyny geldik bir balyk imanama bul Hamidaganyň balyk pezligi mana kana saat gördüm iman etdi. Tebi balyklar tut berýär ekmen bu taraplarda derýadan getirip tutup berip man balyklar başga meymanlar bar he o taraplarda balyk imana geleken Mazar Şerifden başga bir vilayetlerden Hayratan taraplardan her yerlerden gelýärken namhuda Hamidanyň işleri böyle köp ýakşyken mana dosyarlar bilen bazı dosyarlar derýawyň taraplara gezmäne gitdi. Çekerden memnun musunuz? Köp memnunman biller hoş bolduk mana asaplar doğrulap man böyle inşallah. Dostlarım fikriniz meydandaki dosya- dostlarımıza. Dosyarlarım gelse man tebi balyk ýendiyse Hamidaň o talyna gelsin. Hamida adresini aýyp goýaryn. Assalamu alaykum. Haydi ben Hamid ağa. Ulusvali keldi. Buydu ben bu. Qaryay Qaran Tokay. Maypezi derya ýa insap. Biller şurada bir hançı ýyl bar şurada gurşap. Merdimlere deryanyň balygyny tutup berýär. O merdimler her yerlerden mihman gelýär. Mihmanlara derya balyk berýär. Her rakam balyklary bar. Atlarına aýdyp oturmak gerek däl hemme merdimler bilýär. İnşallah sizlerim gelipsiňiz, hoş gelipsiňiz. Hana var. Bizler ýanyk nämeler ýatlap, izlap gelipsiňiz. Köp ýaxşy hana wat, hoş bolduk, gaty hoş bolduk sizlerden. Sizleriň tilbudunlaňyzdan ýa-da nämeňizden gaty hoş bolduk. Mana bugün hem söhbet bolduk. Sizler gurulmaýdan gelene. İnşallah mihmanlar haýsy uzakdan ýakyndan gelse, gelsin bir tebi jaý, sayahat derýanyň boýuna. Ulusvali kelder, Qaryay Qaran Tokay, distrasta paýa ýapgan mesim, distrasta dis çepde Maypezi derya ýa insap lewhasy bardyr. İnşallah bahar gelin. Hana wa teşekkür. Assalamu alaykum. Sıdık Bey ne rakam çekerden memnun musun? Haydi ben. Assalamu alaykum hormatly dostlar, hormatly biller görýän dogallar her biriňize. Hay harışda bolun, hay wetende bolun, hemmäňize gyzyk salamyzy ýollayas. Ha şükür mana böyle mihman dost eken hana savat geldik. Mana derýanyň boýu eken. Jidem bu saparymyzdan memnun biller. Mana bu tarap Özbekistan bilen Tajikistan arasy ekeni. Bihat çekerin jaý ekeni. Her kim gelse mana inşallah şu adrese geliverin. İnşallah şu adamlar sizlere garaşacak adamlar inşallah. Sağ olun, salamat olun. Mahmud ağa mana gitsin. Görüşünüz yani mana dostlarımızın fikrini eşdiniz aziz dogallar. Gelinler kelderine hulasa gelseniz armanda arman kalma yüreğinizden. Balık tebi. Qarmaq quryasınızmı? Famili cay gerekme? Dostana cay gerekme? Meydan azat. Meydan giyin. Beğem gelin inşallah ama balık pişiriyen cereyarlarına inşallah sizlere körsetip bara sağ salamat olunlar.